Türkmenistanyň gündogurundaky Özbegistan bilen serhetdäki gümrük geçirgesinde üstasyr ýük uluglarynyň uly nowatlary taklanyp galýar. Bu ýagdaýlar azatlygyň bu baradaky dowamly habarlarynyň ýa-ni geçen aý türkmen we özbek ýokary derejeli ulug resmiýetleriniň ulug üstasyr geçiris ulgamy boýunça işleri ýeňilişdirmäge gönükdirilen gepleşiklerinden hem soň dowam edýär. Ýatlatsak türkmen häkimetleri geçen oktýabrda Özbegistan bilen aradaky Farap Alat gümrüginiň golaýynda Amy derýanyň köprüsinde ýürüti barly gözükçilik nokudyny döredipdiler. Serhetden geçmek üçin yerli we dasary ýurt ýük sürüjüleri bu ýere gelenlerinde türkmen resmiýetleri olary 15 kilometr uzaklykda ýerleşýän Çärji etrafyndaky täze köp uğurly bazaryň awtodurolgysyna ýollap, şol ýerde nowat ýazylmak üçin ýürüti fis almagy talap edip başladylar. Mundan soň ozal bir günde amal edilen dokument işleri bir näçe güne çeline uzady. Sürüjüler awtotirkeň nomeri bazardan uğran sagat ýazylan bu fisi alanlaryndan soň Amy derýanyň köprüsünden geçip Farap gümrükhanasyna barıp bilýärler. Bu kagyzy almak üçin bazarda azyndan 5-7 gün garaşmaly we elbetde uloň durolgadaky her güni üçin 100 manat möçberinde tölek etmeli. Azatlykda dowamly çykan bu habarlaryň ýa-ni geçen aý Özbegistanyň ulug ministri Ilhom Mahamow bilen Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň ýanyndaky ulug we kommunikasiýalar agentliginiň baş direktori Mehmet Han Çakyýewiň arasynda gepleşikler geçirildi. Maglumata görä 10 martda Aşgabatda geçirilen duşlukda taraplar ýük taşymak isinde ýüze çykan käbir kynçylyklary aradan aýyrmak bilen ulug we üstasyr aragatnasygyny giňeltmek barada pikir alypdyrlar. Şeýle-de harit taşymak isini çalt amala asyrmak üçin serhet amallaryny ýönekleşdirmek meselesine hem garalypdyr. Emma gurrunga edilýän kynçylyklar we gelinen mümkin kararlar barada hiç zat aýdylmady. Galy bersede 10 aprelde türkmen we özbek gümrük resmiýetleri gepleşik geçirip, hususan da Farap serhet geçirgesiniň netijeliligini ýokurlandyrmak barada gurrun etdiler. Türkmen hökümetçi media Farap awtoýollary edarasynyň gümrük nokudynyň geçirijilik ukybyny günde 1000 awto ulugy ýetirmek boýunça işlere girişendigini ma'lum etdi. Emma munyň bilen bagly anyk seneler aýan edilmedi. Habarçylarymyz bu ýokary derejeli gepleşiklere garamazdan Farap gümrüginde ýüzlerçe üstasyr ýük uluglarynyň entegim uly nowatlarynyň saklanyp galýandygyny aýdarlar. Şol bir wagtda Azatlyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan käbir sürüjüler türkmen gümrükçileriniň paranyň öwesine serhetden geçmek isini göz görtüle çartlandyryp berýändiklerini hem gurrun beripdiler. Ýokarky ýagdaýlar barada Farap gümrükhanasyndan goşmaçy maglumat ýa kommentariýa almak tinançyklary netije bermedi.